جوابیه شبهه یازدهم ادعای برگشتن روح اموات به این دنیا توسط مؤلف محترم جزوه طرح 4000 مسئله دینی طبق مذهب حنفی و گذاشتن آن به حساب عقیده مذهب حنفی. Bismillahirrahmanirrahim. Ýene bir gürrüňi ki muhterem bir kümmetçi ahun doganymyz şu öz ýazan juzwesinde. O juzwaň adyny men näsirap okyp berdim. Terhi çar hezar mesele-i dini tebgi mezhebi hanefi diýmekdir. Şu bir ulakan bir gürrüň. Lagal özi diýse meň tahkygym diýsemişdir. Tebgi mezhebi hanefi. Inälekem seffe şessesinde şeýle bir ybarat getirýär. Az Ibn Abbas radiyallahu anhuma ondan Rowaýat diýipdir, Erwahy meýit, erwahy emwat, ölen adam ruhlary, der ruzy eýd we jum'e we nimeýe şaban ber dere hanahaýy hud miýaýan we miguýan, aýa kesi nist ki ma ra ýat kuned, aýa kesi nist ki ber ma rehm kuned, aýa kesi nist ki gurbeti ma ra ýat kuned, Ölüleň ruhy öwrülip gelýär ýa gelmeýänlik gürrüň musulman dogan owal barha barha berlen gürrüň. Muň hakynda men ýamaşada gürrüň berjek oturamok. Şu muhterem musulman dogan eken şu gadar jür'et edip, Himmet edip, zähmete galyp, kitap ýazypda, muny Henefi mezhepde şeýle diýmekligi musulman dogan, muny gerekli biz näme diýeli? Henefi mezhepden gözläýli, kaýa Henefi mezhepde şeýle bir zat barmy ýa ýokmy? Owal şuň hakynda berlen gürrüňler bar, eger ehýanan bir towzihi-de galan bolsa, ol bir tikany inşallah biz gurupda şu gürrüňe wesl ederis, gyzawat siz musulman doganlarym bilen. Allah hemmämize towfyk bersin, şu bölek gürrüňi goý ahun aga. آیا ارواح در میان زندگان حضور پیدا می کنند؟ Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya'i ve seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Geçen jelesedäki gürrüňleň yzyndaky gürrüň Wehhabiýetiň alamaty diýip, nagadar zatlar şu günki gün biziň jamyamyzda ýaýragly halyňky haýgatyndan şol aýdylýan zatlaryň ýüzden 95-si Ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhebe ters. Şo bir agyda ýeke şu arada şo biziň agydamyz wehhabiler muny kabul etýän nädir diýip Teblig edilýär. Ruhlaň şu dünýä öwrülip gelmekligi. Kitaplar ba arada Dakaikul ahbar diýýär, Besair diýilýär, şoňa meňzeş zatlar. Şo kitaplarda-da bir biesl bibunýat kitaplar, kimiň ýazany belli däl. Näçe däne muallife nisbet berilýär. Biri falany ýazdy, biri falany ýazdy, kim ýazany belli däl. Her kimem ýazan bolsa, der her suret Şu aýdylýan kepler Kurana ters, hadysa ters, Hanefi mezhebiň fykhyna bir ters zat şeýle bir agyda. Elbetde şo kitaplarda-da ýöne bir zat ýazylypdyr ýöne ol bu wagt öwez bolugly. Şo kitaplarda gelenlerine aňyrdan ruhlar şolar hantama bolup gelýär diýipdir. Bu gün ýöne biz gelen ruhlardan hantama bolup ýas ýöne. Bu kitaplaryň-da tertibi üýtgäpdir. Tersine bolugly. Kitaplarda şu, şu kitaplarda-da gelende ola size kömek bermez üçin gelýär diýip aýdan zady ýok. Ola-da kömek hantama bol diýip gelýärler diýipdir. Şu gün kun diýilýär-de, her kim diýip aýtsa, öli sizden hantama, siz ölüden näme hantama diýse, şol wehhabi diýme alamaty bolýan bolsa, şu kitaplarda ýeke şu öli öwrülip gelýär diýen kitabyň özünde şeýle ýazylyş. Nauzubillah onda şol wehhabileň kitaby bolmaz. Şola-da hantama bolup gelýär diýipdir şola. Kömek bermeden çim gelýär diýip aýdan zady ýok. Indi ştada bir gürrüň ýöne, aýa şu öliň ruhy ki şu dünýeden çykýar. Şu öwrülip gelýärmi ýa gelmeýärmi? Gelende näme, gelmände näme? Maňa näme, saňa näme şi? Gelse aýlanar çykar gider-dä. Ýok. Biz musulman, imanymyz bar, etigadymyz bar. Öwrülip gelýär, gelmeýär, Kuran, hadys, şu bir etigadyýat mesele. Öwrülip gelýär diýende käsile munda muny çagyrsaň bolýar-ow, dileseň bolýar-ow, bolmaýar-ow, şu mesal bir sürü şubahatlar ara döreýär. Ohm şuny Kuran, hadys gawy açyklapdyr bize. Şuny gawy suratynda düşünmeklik gerek. Gelýän bolsa gelýän etmeli. Gelmeýän bolsa peşe etigatdan toba etmeli bolýar. Mukaddemede şuny aýdaýyn ki, älem dört älem bar şu külli nizamda. Dört älem. Bir älem enäň gewresi, bir älem bu dünýäň älemi, bir älem älemi barzah, bir älem alemi kyýamat. Bu dünýäň älemi, enäň göwresi bir älem. Owal zat ýok, ýuwaş-ýuwaş wujuda gelýär, dört aý soňra jan berilýär. Ol enäň göwresindäki ýatan çaga daşyndakiden habary ýok. Daşyndakilerdeki biz gezip ýäs, bize içindäkiden habarymyz ýok. O tada owal hiç zat ýok, ýuwaş-ýuwaş ruh gelýär. Ýuwaş-ýuwaş jisim gelýär, jan gelýär. Bu tada jismi jan bile. Biz içindäkiden habarymyz ýok, içindäkide daşyndäkiden habary ýok. Alamy barzah diýilýänleri adamyň jesedi gabyrda bolýar, ruhy alamy barzahda bolýar. Ruh bilen jesediň arasynda bir irtibaty bolýar. Eýni gün nury ýere gelýär, emma özi ýere gelenak. Ruh-da alamy barzahda bolýar, jüdägäni fakat ruh bolýar, jesedi gabyrda bolýar, arada bir irtibaty bolýar. Arada bir irtibaty bolýar. Osam o tada nygmat bolsa, gabyrda şony ehsas edip ýatýar. O tada azap bolsa, o-da şo gabyrda şony ehsas edip ýatýar. Şu suratyň atly suratynda musulmanlaryň ruhlary alamy berzahda bolýar. Dördlenji älem oň alamy kyýamat diýilýär. Ýamaşadan ruhlar öňki jesetlerini ýamaşadan Allahyň emrinde ýamaşan direljekler. Öňki jesedi, öň şu öňküji jesedine Allahyň emrine direlip, ýamaşadan şol ruhlar girjek diýýär. Indi şa şu dört älem musulman doganlar bar. Bu dünýe enäň göwresi, alemi berzah, alemi kyýamet. Indi şada Kurany biz wagty açyk görýäs. Bir göreli Kuran şu agydaň hakynda näme diýipdir? Ki şu aýaş öli öwrüp gelýärmi, gelmeýär. Inälekem tefsiri Abedi, hormatly Abedi Ahun tafsiriň tefsiri, jildi se, sefeýe diwisto bisto do. Bir aýat aýtýar, 90, 99-njy we 100-lenji aýat Sure-i Mu'minunda 18-nji parada. Hatta a'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Ta ki şol ol kafirlerden başyna biri ölüm gelýär, kafirleň başyna ölüm gelýär. Kale rabbirji'un. Ol kafir näme diýip aýtýar, Ýa Allah, meni öwür yzyma, öwür yzyma, men dünýä garşyn gitjek. Nämeden çynym gitjek? Lealli a'malu salihan fima terektu kella. Ta men gowy iş edeýin. Nagadar gowy işler bar, namaz, iman owal başdan, islam, Kuran, namaz, namaz jemaat. Nagadar gowy zatlar bar. Men şulary gideýin, edeýin. Ýa Allah, iber meni yzyma diýip aýtýar diýýär. Kella diýýär Allah Taala. Hergiz boljak zat däl bu diýýär. Inneha kelimetun huwe kailuha diýýär. Muň bu aýtýan kefi dagy bu diýýär. Öwrüljek diýip aýtýar diýýär. Bir bietinaýy bilen keplenýär. Inneha kelimetun huwe kailuha. Aýtýan kefi muň diýýär, öwrülip gitjek diýip aýtýar diýýär. We min weraihim berzahun ila ýewmi ýub'asun. Taşlar görden gopýança, öldi gitdi tamam boldy. Alamy barzahda ta kyýamat ýamaşadan gopýança, şo tada arada bir galyň perde bar. Öwrülip geljek bolsalar başarmaýarlar diýýär. Inälekem, hormatly Abdy ahun tagsyr şony şu forum tefsir edende ahyrynda aýtýar, Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr diýýär. Ýagny bedeni gabyrda bolar, Ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Inäleki musulman doganlar şu Kuranyň tefsiri şi. Kuran şuny aýdypdy, wagty biri ölýä, olam öňünden salam yzyna bolup gaýtjak bolýa, äleme barzahda bolýa we şo tada ýatýa we şondan yzyna bolup gaýtmaklyk diýen gürrüň şoňa ýok ýani. Galyň bir perde bar, oňa aleme barzah diýilýä. Perdeýe barzah diýilýä, gaýtjagam bolsa ejaza ýok ýani. Ýene Sure-i Enbiýa 95-nji aýatynda Allah Taala Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yerji'un. Ýani memnu. Kullen memnu etdik biz her bir milleti, her bir obany, her bir ýurdy dargatsak, şol öwrülip yzyna gelmeli diýen gürrüň kullen memnu zatçy, boljak zat däl diýip aýtýar Allah Taala. Ýene tefsir-i Abidide inälekem Sure-i Zumer aýy çelidosynda Allah Taala bir ýagdaý aýtýar. Adamzada Allah Taala iki wagt diýe ölüm, ölüm adamzadyň wujudyndan iki wagt jan alynýar diýe Allah Taala. Biri öljek wagtyňda, biri-de ýatan wagtyňda. Öljek wagtyňda jan alynýar, ýatan wagtyňda adamyň jany jesetden çykýar. Ýöne bir irtibaty bar, haýat edamyny tapýar Allah Taalanyň emri bilen. Indi Allah Taala şu taýda şuny düşündirýär. Allahu ýetewaffel enfuse hine mewtiha, Allah Tagala janlary alýar, haçan? Awalkysy, hine mewtiha, öljek wagtlarynda, welleti lem temut fi menamiha, ýene Allah Tagalaň bir jan alýan wagty bar, ol haçan? Uklap ýatan wagtynda, feýumsikulleti kada aleýhel mewt, pes ol ölüp ýatana, ol uklap ýatan adamyky, oň jany alyndy, eger oň jany we muhleti, ajaly ýeten bolsa, Feýumsikulleti, pes oň ruhy saklanýar diýýär. Haýsy biriniň ruhy? Kudiýa kada aleýhil mewt. Ol adam ilki şoňa ölüp we uklap bediýka jany alyndy. Eger ölüm weli, dünýeden gaýtmaly hökm edilen bolsa, pes oň jany saklanýar. We ýursilul uhra ila ejelin musemma. Ol biri heniz wagty dolmapdyr, oň ruhuny öwürläp ýene jesedine iberilýär diýýär. Inne fi zalike leaýatin likawmin ýetefekkerun. Bişek kyýamata ynanmaklykda şyň hakynda, şyňa her kim pikir etse, ulakam bir nyşanalar bar diýýär Allah Taala. Indi wada ştada Allah Taala aýdyp dur ki Allah Taala iki wagt jan alýar. Ýatjak wagtyňda, ölen wagtyňda. Wagty bir adam ýatýar, Allah Taala şoň janyny alýar, ruh şoň jesedinden çykýar. Emma eger ölmeli diýip hökm edilen bolsa, feýumsikullati Allah saklaýar şony diýýär. Aýa Allaň saklanyny, Allatagalaň şeýle galmaly diýenini biri yzyna öwrüp gaýdyp alyp gaýdyp başararmy ýa başarmarmy? Feýumsiku, Allatagala saklaýar şony diýipdir. Allaň saklany näparym yzyna çykyp gaýtmaly? Ozam şo taýda musulman doganlar şu akyda Kurana ters şi. Egerçe neke bäzi kitaplarda gelýär. Egerçe neke bäzen ulakanrak ulakan tagfirler-de şuny beýle şeýle bir aby-tap bilen gürrüň-de berilýär. Emma musulman dogan şu kep biduni tahkyk aýdylýan kep şi. Käwagtlarda biri bar, käler diýýär, seň diýýär, ejeň-de ruhy urup gelýär diýýär. Men diýýär, şu diýýär, şu Abydy ahun tefsirini okyp görmedim haşly. Şu ejeň ruhy urup gelýär diýip aýtýar diýýär. Abydy ahun tafsir, şu ne tefsirine ýazyp goýupdyr şuny öwrüp gelmejegini. Ne ýaparym öwrüp gelmeli ahym şu. Ondan sonra geleýli hadise. Pygamber aleyhisselamyň öz mübarek hadisi. Inälekem Mirkatda jeldi heft. Hadis la adwa we la tyýara. La adwa we la hamme we la safar. Şu hadisiň matahtynda we şondan awwalky la adwa we la tyýara şu hadisde gelýär. Allama Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh Hanefi ştada bir Hä, pygambaryň wagtyndaky kafyrlaryň bir etigadyny beýan etýär. Pygamberligiň wagtyndaky kafyrlaryň etigady şudy diýýär, Ve kânetil arabu, araplar şuparym etigatlary bardy, tez'umu, olar şuparym ýakynlary bardy, enne izamel meýiti izâ beliyet ve adimet, her wagty ki ölüp ýatan adamyň süňki çüýrüse we küllen sowrulyp-da aýrylsa, tesiru hamme, ol baýguş bolýar diýip aýdardylar diýýär, şoň ruhy. We tahruju minel kabr, ol gabyrdan çykýar, we tetereddadu we te'ti bi ahbari ahlihi, gelip-de öz oglan-uşagyndan habar almadan üçin gelýärdi diýýär. Ýene gelýär bu taýda, we kile kânet tez'umu, araplarda şuparym bir galat etigat bardy, enne ruhal katil ellezî lâ yudriku bi se'rihi, ol bir adamyky owal öldürilipdir, öz gatylynyň kimligini bilmän diýýär, gelip-de barahym gapyň agzynda meň gatylym tapyň diýip diýýär, gygyrar diýýär. Fe in edreke bi se'rihi taret, Eger gatylyň kimligi bilnäse, onda uçup gider diýýär, ýaňky başyk, baýguş diýýär. Onsoň Üstady Molla Aly Kary rahmetullahi aleýh näme diýýär? Diýýär ki, Fe ebtele sallallahu aleýhi we sellem hadal i'tigad. Şu i'tigady Pygamber aleýhissalatu wesselam batyl etdi şuny diýýär. Käwagtda biri aýtsyn-da, hop, bi Pygamberiň wagtyndaky i'tigad. Bu wada näme rebti bar? Ýok, musulman dogan. Biziň aramyzda-da şu etigat bar. Şu günki gün baýguş gygyrsa, ýa bilmeýän jir-jirek öýüň böwründe gygyrasa, ýa başga bir guşuň bir sesi bir zady öýüň böwründen çykasa, hä, ejemiň ruhy gelip duran bolmaly. Kakamyň ruhy gelip duran bolmaly. Hä, şaýat siziň araňyzda bolmasyn-a. Emma biz öz gulagymyz bilen eşitýän keplemişi. Bar şu türkmençilikde. We şuny Pygamber Huda wede ştada şu ruhuň öwrülip gelmekligini çi zamany jahiliýetde bolsun, çi şu zamanda bolsun musulman dogan. Fe'ebtele sallallahu aleýhi we sellem hadil etigat. Pygamber aleyhissalatu vesselam şu etigady küllen diýe şuny batyl elam etdi diýe. Osam şu taýdan şuny biz geleli şagyzdan toba edeýli. Şu akyda dogry akyda däl şu ýani hakykatynda. Kurany hadysa, Hanefi mezhebiň fykhyna ters zatçy. Inälekem Hanefi mezhebiň fykhynda Bezaziýe jildi şiş sefeýi sisedi bisti şişinde gelýär. Men kale inne erwahil meşaýyh her kimiki öwlýalaň, ulamalaň, solahalaň öwlüler ruhlary hazyr diýip aýtsa, ol adamyň dinden çykmaklygy mümkin diýýär. O näme diýip? Çünki bu dogruja Kurana ters gelip dur. Hadysa ters gelip dur. Pygambaryň aýdanyna ters gelip dur. Inälekem Imam Rabbani rahmetullahi aleýh jildi se sefeýa mektube siýe ýek sefeýe çaharsedu bistu ýek öz şu mektubatynyň birinde aýtýar ki ondan bir soralýar ölen adam nirde bolýar nä form bolýar näzde bolýar ahyrynda kän towzihat berip şuny aýtýar pes wetene mutewaffaýe nowmi donýa bowet diýýär Ölen adam, mutawaffaýy nowmi donýa bowat diýýär. Bir adam ukdaka, ruhy çykýar, ol-a şu dünýede bolýar. We muameleýi ke ba u namaýan az muameleýi donýa başat. Uklap batykan bir älemleri görýärsiň. Sen şu älemiň marahym işlerini görýärsiň. Muamlaň şu älemiň muamlasy diýýär. We mutawaffaýy mewti, ol adamyky ölenden soňra, ol bädes tahribi weteni mälufi hud, u intigal be ahyret nemudas. Ol geçipdir o dünýäge diýýär. We muamele-i u az muamelaty uhrewi geçdi. Oň muamelasy kyýamatyň muamelasy indi diýýär. Hemçinani hadysda gelýär diýýär. Men mate fakat kamet kyýametu. Her kimiki ölse, oň kyýamaty kaýym boldy. Siz şony eşdendirsiňiz diýýär. Soňram-da diýýär, Zenhar bi kuşufi hyýali we zuhuri mesa we zuhuri suweri mesali etigadyýaty mukarrer ehli sünnet wel jemaat ra az dest nedehen we bi haby hyýaly hud garre neşewen ki nejat bi mutabati in firge najiye mutesevver nist. Bir dişime geldi, huşuma geldi, gözüme göründi, bilmeýän falan öwlüýäň gözüne görüpdir, bilmeýän falanyň öwlüýä ruhanyýetini esas edipdir. Bu haby hyýallar bilen, bu keşbi hyýalatlar bilen, bu bir kä bäzen käte adamlara bolýan zatlar bilen diýä, Ähli sünnet wal jemaatyň agydasy ki Kuranda bar, hadysda bar, agyda kitaplarda bar, bular ýüze-ýüz ýazgyly, bulary elden berip bolmar ki eger biz şu agydadan ýazsak, onda dünýe bu dünýeden o dünýä sag-aman aşmaklyk diýe höwere gyn bolar diýe. Onsoň şu taýda musulman doganlar, ýaňda başda-da aýtdym. Wagtyky Kuran şuny aýdypdy, hadys şuny aýdypdy, Hanefi mezhebiň fykhy şuny aýdypdy, inälekem ulamaý ähli tasawwuf-da şuny aýdypdy, gelip Dakaýykul ahbar ýalak, Besair ýalak we başgaky bir ýek-ýarym biduni tahkyk kepleýän ulamalaryň kepine biz gulak asyp, şu Kuranyň, hadysyň, ähli sünnet wel jemaat, Hanefi mezhebiň fykhyny kenara goýup-da, gelip-de bara hem şony etigat tutunmaklyk, her kim gözel göwni musulman dogan, şu hiç wagtda bir dogry zat däş. Musulmançylykda bir aýdylýan kep bar ýöne. O-da şu ki, biz-de diýýär, dogry aýtýarsyň diýýär. Biz-de diýýär, Allah Taala ibermeli diýip aýtýar. Allah Taala ibermejek bolsa baş, ha, gelip başarmaýar. Biz-de diýip aýtýarys, Allah iberýär. Allah Taalanyň izni eradasy bilen gelýär. Allah Taala şoňa gudrat berýär. Ýogsam gelip başarmaýar diýip, biz-de şeý diýip aýtýarys diýýär. Bizä hakykatynda şul adamlara näme diýjegimizi bilemzok. Wagty Kuran aýtýar gelmeýär diýip dur. Hadys aýtýar gelmeýär diýip dur. Hanefi mezhebiň fyky gelmeýär diýip dur. Şulaň hemmesi bir ýerik gelmeýär diýip dur. Gelipde bu tada biz öz ýanymyzdan özi gelse gelamaly. Allah Taala ejaza berse bolýar. Allah Taala baraka islese bolýar. Allah Taala islese bolýarlygyna gürrüň ýok kim. Emma Hudaýtagala şu Kurany, hadysy, şu mujtehidleň keplerini bize bar ahym, ki Kuran hadysdan çykarypdyrlar. Şony bize delil edilipdir. Delil hanhan delil ahym. Iza el ja'al ihtimal batalal istidlal. Her wagt ki ihtimal gelse, bolsa bolamaly, bir şek de däha ýöne wehm ýene. Wehm diýenleri şekden etek bolýar. Bir bolsa bolamalyň gürrüňi. Iberse iberamaly. Hiç bilende nauzubillah etigat tutunyp bolarmy? Allah Tagalaň Hemme zada gudraty ýetýär. Oňa kimiň şeki bar ahy? Ýöne gürrüň şuň üstüne musulman doganlarym, Allatagalaň bir düzgüni bar. Şo düzgün hiç wagtda üýtgemeýär. Welen tejide li sunnetillahi tebdila. Hergiz sen Allatagalaň goýan düzgüninde üýtgeşiklik tapmarsyň diýýär. Üýtgeşiklik her nämede bolsa boljak, Allatagalaň goýan düzgüninde boljak ýa. Welen tejide li sunnetillahi tahwila. Hiç wagtda Hudaýtagalaň goýan düzgüninde hiç wagtda bir agym dönümlik tapmarsyň diýýär. Hemişe bir düzgün Hudaý Tagalaň düzgüni. Näporym şuhadaýy jengi Uhud. Merkatda, ýaňky Kitabul Jihatda hadysy Mesrukdan aýtdym. Näporym otada şuhadaýy jengi Uhud tagaza etýärler Allah Tagaladan, Ýa Allah ejaze ber biz öwrüleýli, dogan gardaşymyza aýdaýly, gideýli dünýä öz jesedimize gireýli, dogan gardaşymyza aýdaýly, şu porym bir nygmatlar ba, kärräk zähmet çekdililer seni Allaň ýolunda. Allah Tagala näme diýipdi? Öwrülip siziň dünýä gitmekligiňiz meň awal hökmi ezelimden geçdi, siz öwrülip gitmekligiňiz bolmaýar diýdi. Ýöne siziň höwäsiňize görä men siziň tarapyňyzdan özüm habar bereýin diýip, Ve lâ tahsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emwâta bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn şol aýaty Allah Tagala nazil etdi diýýär. Siz güman etmäň ol adamlar ki Allaň ýolunda ölüp gitdiler olar öldi gitdi. Ýok, belki şolar öz Rablarynyň ýanynda ryzk iýýändir diýip aýtdy diýýär. Osam şo taýda musulman dogan şe etigat be hiç onman dogry dä. Wagtyky Kuran gelýä Isa aleýhissalam ulul azm pygambar aýe sel şonzä sedifde sure maide Allah şony delil edip getiripdir. Isa pygambar ulul azm pygambar men habarym ýok diýip aýtýa. Ozaýr aleýhissalam aýe dibisti penjano 259-njy aýat ýaňky sure Bakarada Allah Tagala şony 100 ýyl öldürip ýatypdyr. Şeýh zatdan habar ýok diýip gelýär. Inälekem Merkatdan ýene okyp bereýin men. Merkatda inälekem jeldi şişinde Sefeýe bisti çar şesti penç Inälekem Kitabul Jihatda gelýär. Molla Ali Kary rahmetullahi aleýh Akyda ehli sünnet wal jemaat şeý şeý diýip aýtýar, Ve ennel erwah bakiyetun la tefna. Ruhlar hemişe bagy, olar hiç wagtda fena bolmaýar. Feyetena'amul muhsinu, pes, gawy adam, ol ruhlary ki gawy adamlar bolup o dünýä geçipdiler, olar nygmat iýerler, nygmatda bolarlar. Ve yuazzabul musi, günäkäri-de azap berler. Ve huve mezhebu ehli sünne diýýär. Şu akyda, akyda ehli sünnet ve bihi netakat tenzilu vel athar. Şy akydaýy ki, ruhlar fany bolmaýa, hemişe baky, gawy adam nygmatda, telek adamda azapda, şy akyda ähli sünnet wal jemaatyň akydasy, şy bir zady ki şony Kuran aýtýa, hadys aýtýa, hilafen li taifetin minel mubtedi'a diýipdir. Nagadar bedgaty taýfalar bar, ki ruhlar başga bir suratlar bolýa diýip etigatlar bar, şy akyda ähli sünnet wal jemaat däl diýip aýtýa musulman dogan. Wede ştada bir gürrüň barda, wede. Ştada aýdypdy, Gawy adama nygmat berilýär. Hop, eger şu jenneti görüp ýatan bolsa, ol hury gyzlary görüp ýatan bolsa, heşe şondan öwrülip yzyna gaýtjakmy? Telek adam azap görüp ýören bolsa, inälekem we ýuazzabul musi diýipdir. Telek adam azap berlip duran bolsa, şo näporym perişdeleriň elinden çykyp gaçyp gaýtmaly. Heý bir boljak zat mahymyş. Osam şo taýda musulman doganlar şu akyda dogry akyda däl şu ýani. Pes akyda diýilýän zat Kuran, hadys kimiň aýdanyna görä? Muhaddisleň, mufessirleň aýdanyna görä. Akyda diýilýän zat inälekem akydasy kitaplar bar. Şul öz hudaý ähli sünnet wel jemaat, hanefi mezhebiň ulamalary, başgaky ulamalar şuny ýazypdyrlar. Şondan tutunmaklyk gerek. Eger şoňa görä bolsa, şundan Allah Tagalaň razylygy bar. Eger şoňa görä bolmasa, nauzubilla Hudaý Tagala şundan razy däl ýani. Ondan soňra musulman doganlar, bu berjek gürrüňim tökendi, ýene şu ahyrda tagazam siz ulama doganlamdan, şu ki, siz geliň oturşyň şu gürrüňi açyklaň. Açyklaşaýlyň şuny. Bir bir-biriňi ýamanlamakdan, bir-biriňe töhmet urmakdan hiç bir çörek çykmaýar. Geliň oturşyň Bähs ediň dustana Kurandan, hadysden, Hanefi mezhebiň fykyndan, usul ähl-sünnet wel jemaata görä şu gürrüňi açyklaň, uly il bar ahym biz şu bir doganigiden, şu bir bir yhtylafdan, şu bir bir betbini we betgumanydan inşallah Taala bizi nejat bereýdi. Biz eger bagan hakyň yzynda bolsak, haky tapmak niýetimiz bolsa, haky düşünmek niýetimiz bolsa, haky düşündirmek niýetimiz bolsa, biz bagan şu biziň mesuliýeti ilmimiz şuny tagaza etýär ki, geleýli biz şu zatlaryň hakynda Wagam bir pikre çüýl. Inçeme ýyllap, şu bilen ol oňa wehhabi diýip, ol oňa ýene bir zat diýip, şundan musulman dogan bize hiç bir çörek çykanak. Ne dünýede, ne ahyratda. Eger sen öz ylmyňa ynamyň bolsa, öz bilýän zadyňa etigadyň bolsa, iki tarapda ulamalar bar. Ha, iki tarapda alymlar bar. Röwşenpekir jawan oglanlar bar. Düşünýän muallem we başlygy ferhengi, danyşgahy we başly şforum, her forum, her gysym adamlar fehmide adamlar bar. Geliň, oturşyň şu gürrüňi açyklaň, ara bir daweri täýin ediň. Nobat Allaň her kim her kim keplesin. O dogrusy Kurana görä sünnete görä näparym Mejmei Fykhiýe Türkmensährada baryp oturşylýa we şo taýda gowly rajihe görä. Fetwa berilip gaýdylýar we şony kabul edilýär ýa dogry däl bolsa red edilýär. Bu meselem şeýle musulman dogan. Inşallah taki umyt bar ki Allah Taala bizden şu çekilen zähmeti kabul etsin we dünýä ahyretimiziň ahyretine abat bolmaklygyna sebäp etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.